Lewap vilayatynyň Kerki şäherinde gulluk edýän esirler paýta ýygymyna iwerilen ýerlerinde ýyladylmaýan çadyrlarda, agyr şertlerde we ağaç saklanýandyklaryny aýdyp, enatalaryndan kömek soraýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyndan habarçylarynyň birine ogullary häzirki wagt Kerkide gulluk edýän balkanly enatalaryň bir näçesi gurrun berdi. Olaryň gulluk edýän harby bölümindäki esirleri geçen aýdan başlap ýatymlaýyn paýta ýygymyna alyp gidipdirler. Enatalar öz ogullarynyň we beýleki esirleriň soňky bir aýda aşy horlanyp tanalmaz ýaly bolandygyny aýdýarlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş bolan habarçy 18-nji sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä esirler meýdanda çadyr dikip şol ýerde ýatýarlar. Häzirki wagt gijelerini howanyň temperaturasynyň pese gaçýandygy sebäpli çadyrlaryň içi sowuk bolýar, olar ýyladylmaýar. Üstesine de esirler zerur bolan ýyly geyim gejimler we ýorgun düşökler bilen hem üpçün edilmeýär. Mundan başga esirleriň kadaly iýmitlenişi hem pes bolup olar yeterlik azyk bilen üpçün edilmeýär. Esirleriň aglawasy öýlerine hat ýazyp, enatalaryndan iýmit we ýyly geyim gejimler üçin pul bermegi soraýarlar. Ýöne enatalaryň ençemesi özlerindäki maddi mümkinçiligiň çäklidigini aýdyp, ogullaryna ýygyderli pul berip bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Galyberse de habarçy esirleriň suw bilen üpçünçiliginiň çäklidigine, şeýle de olary ýuwunyp ardynmak üçin şertleriň hem döredilmeýändigini bellidi. Esirler ýuwunyp bilmeýändi ýa-da iň esasy arasaçylyk zerurlyklaryny üpçün edip bilmeýändigi üçin olaryň käbiriniň aýagynda we elinde yaralar emele gelipdir. Olara medisina kömegi hem berilmeýär. Olar öz ykbaly bilen yekmeyek galýar. Olardan diňe paýta ýygmak talap edilýär. Olar guly öwrüldi diýip habarçy Balkanly enatalaryň biriniň sözlerini çitirledi. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Gorunluk ministrliginden we İçeri işler ministrliginden kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi.